Salam, hormatly watandaşlar. Ine şu gün maňa Türkmenistanyň Mary welaýatynyň bir ýerleşimizden gaty giňişlen hat geldi. Şu taýda bir topar maglumatlar bar, deňeşdirmeler bar. Soňra şu soraw bilen ýüzlen biz nädip ýaşamalyn? Soraw meň öňümde keserdik goýupdy. Gelin şoň üçin ýerleşimiziň ýazgy uradan haty bilen içindäki duran maglumatlar bilen size dogry tanış edeyim. Ol ýerleşimiz bir öýde işleýän maşgalada, onsoň maşgalasy bar, iki sanyň kiçik çagasy bar. Indi onuň öz alýan aýlygy täze pullun 1000 manat, köne pullunun 5 milyon manat diýip aýdy. Maşgalasy işlernek elbette ýöközi işleýär. Indi şol 5 milyon manaty biz näme ýetirilmeli diýip ine şol taýdy. Esasen şol azyk önümleriň bahasyny ýazyp uradykdyr. Ol azyk önümleri 24-25 tane artikellerine barat. Men size hazır howluk manşolary ýeke aýdyp berem. Ondan suratlaryny, şolaryň bahalaryny özüňiň ekrana görüp bilersiňiz. Demek watandaşlar şu gün Marada aýdaýly 1 kilo şekeriň bahasy täze pullun 18 manat, köne pullunun 90.000 manat bolýar. 1 kilo gazak uny diýerler. Täze pullun 12 manat, köne pullunun 60.000 manat. Soňra 1 kilo alman bahasy 31 manat. Köne pullun 155.000 manat. 1 kilogram bananyň bahasy 30 manat, täze pullun, köne pullun 150.000 manat. 1 kilogram käşiriň bahasy täze pullun 5 manat, köne pullun 25.000 manat. 1 kilogram hyýaryň bahasy 12 manat, köne pullun 60.000 manat. 1 kilogram börünciň bahasy 10 manat, täze pullun, köne pullun 50.000 manat. 1 kilogram etiň bahasy 38 manat, täze pullun, köne pullunun 190.000 manat bolýar. 1 kilogram soğanyň bahasy 9 manat, täze pullun, köne pullunun 45.000 manat. 1 çöregiň bahasy 3-5 manat aralygynda, täze pullun, köne pullun 15-25.000 manat aralygynda. 1 kilogram süýji hem täze pullun 30-40 manat aralygynda, köne pullun 150-200.000 manat aralygynda. 1 kilogram kökanyň bahasy 30-50 manat aralygynda, täze pullun, köne pullun 150-250.000 manat aralygynda. Ýeketäk bir ýumurtkanyň bahasy 1 manat 60 tenge, ýagny 8.000 manat köne pullun. 1,5 litrlik süýt bahasy 7 manat, täze pullun, köne pullun 35.000 manat. 1 kilo gowry çay 60 manat, täze pullun, köne pullun 300.000 manat. 250 gram Jacobs adlı kofye 130 manat. Täze pullun, köne pullun 650.000 manat. 1 kilogram duzyň bahasy täze pullun 10 manat, köne pullun 50.000 manat.
1 kilogram pomidorun bahasy 20 manat, täze pullun, köne pullun 100 000 manat. Bir tegelek pizzanın bahasy 50 manat, täze pullun, köne pullun 250 000 manat. Bir dönerin bahasy, ýagny gamburgerın bahasy 15 manat, täze pullun, köne pullunum 75 000 manat. Indi şol çağa gerek de günlük pampers. Şol küçük çağa üçin bir pampersin ulu paçkasy içinde 36 tane var. Onun bahasy 81 manat 60 tenge. Olam köne pullun 408 000 manat bolýar. Eger istesen şol hemme ölük gölügini alma pulun bolmasa pampersi yekelikde bir-birden 3 manatdan satýarlar diýip. Täze pullun olam 5 000 manat bolýar da 3 manat bolsa şol bir günde pesenden şol çağı üçin 3 tane pampers gerek diýip. Diýmek olam 15 manat 3 manatdan bolsa 9 manat, 9 manatdan köne pullun 15 000 manat gerek her gün şu jaga çağı üçin. Aýdýa bizde şol 1 000 manat täze pullun aýlyk alýasdy meselem şol köne pullun 5 milyon. Şunuň şu 5 milyon diňe bar bazardan bir goýun etini aljak bolsa şol 5 milyonu bir aýlyk aýlygymyzda jemi düşýäni 25 kilo et bolýar. Onsoň bizde şol 5 milyon manat bilen bir aýla 4 baş maşgaly bolup nädip ýaşamal halmyrada men öňümde sora goýupdyr. Bu gedaýçylykdanam, gulçylykdanam, onlardanam aşagda duran ýagdaý bolupdy. Men onu düşünüp otyryn, ine şu sallary seredip gözüme getirmegem kyn. 1000 manat aýlyk bilen ýa 5 milyon köne pullun aýlyk bilen nädip 4 baş maşgaly şu bahalar bilen nädip ýaşamaly, nädip güzäran dolandyrmaly, nädip oňy detmeli. Men şunu alıp öz pulumuzda deňek gördüm de öz pulumuz diýen Şweýçe döwletine. Şu gün şol watandaşymyzyň alýan 1 000 manat aýlygy. Eger bazar narhyndan hesaplasak dollar 27 manatdan bolsa. Şol Şweýet koronasyny öwürsek, jemi şonuň bir aýda alýan puly ýa aýlygy haky, ene bizim Şweýet koronamyzda 320 ya 330 kron mali. Şol 330 krony işläp beren adam 2 sagatda gazanýar Şweýçede. 2 sagatda bir günüň dowamynda da. Ol men size ýokary aýlyklar aýdym, işçiň aly. 2 sagatda. Olam ýakly salgydan tölenýän soň eline düşýän şol. Siz pikir edip görüň. Nebeti gazy ýok bolan Şweýçede ýurdun iň sowuk döwletleriň biri Demirgazykda ýerleşen. Sowuk döwletleriň biri Demirgazykda ýerleşen Şweýçede. Bir adam 2 sagatda Türkmenistanyň 325 günläp güneş çykyp duran döwletiň mes toprakly toprakly döwletiň işgärni bir aýda alýan bular 2 sagatda gazanýar. Binahil deneşdirme, binahil durmuş bolýar. Dünýäde gaz boýunça biz 4-nji ýerde durýar. 4 milyon halkyň maden ýasyndan köpüsi Türkiýede gezip. Şo ýurdun içinde galan bolsa 1,5 milyon adam bar şu mal. Çağa, suwa, garry, ortasymyň ähli güýjüllonjylaryny hemmejini hesapla. 1,5 milyon adamy oňorup bilmeýän lellimden biz haçan ýagşylyga ýa bir ýagty gelejege garaşmaly. Jemi 1,5 milyon ýurdun içinde şunça baýlygyň üstünde, şunça ýurda gelýän valutanyň içinde niräge diýip halkyna döwletiň ähli baýlygy. Näme üçin halk beýdip ejir çekmeli? Bir seredip görýän şu aýdylar yemeler bar,
nırh var. Bütüne iýmek, içmek, bu egin bardy, hiç gurrun yok. Beýle kızatlar bardy, gurrun yok. Zay tölegimiz, elektrik togumuz, suwmy, ýenemi, transportmy, berilmeli paralarmy, geýilmeli koguşlar, bu zatlar bardy, gurrun yok watandaşlar. Ine hemmesini şu agdalan zatlaryň ählisi diňe adamyň iýmek, içmegine olum. Şu kile sanyna gorka, olum bereketli mar topragyny şular ýaly. Ol şorlap yatan Daşol welaýatynyň ilatyny nämeýmeli? Orada nähil nark bar. Ya tozap yatan Balkanda nämeýmeli? Şu bahalarym deňeşdirip görýänmeli. Men oturan döwletimde, Şweýçýada, şu agdalyan produktlar, eger şol anar hökümet döwlet narhyndan dollar hasaplayan bolsa, onu biz ýa-ki arzan bolýar. Deňeşdirip görýänmeli. Şweýçýada produkty arzan bolýar Türkmenistanyň hakyda. Ýöne Şweýçýada bir adam 2 sagatda Türkmenistanyň işgäriniň 1 aýlyk gazanýan aýlygyny alýaşdaýdy. 2 sagatyň içinde. Olur bolsa 30 günläp işleýär. Ýene de 4 adama harçlanmaly şol aýlygy. Bärde bir adam özüne alýa maşgalada bir taýda hemme kişi işleýär, işde oturan adam ýok. Anladın mı? Ene 20-nji asylda gulçuluk däl, eýse näme? Özüm bizim halkymyň açlygy buyurulan millet şuma. Açlykdan öläýmeli. Näme bar? Hene bahalaryny da görüp oturdy. Maryň düýünki bahasy maňa ýazyp ugradyp durup. Gözümden anladym, bir kere zannetdim, owa galmyr da bizim bahalarymyz şular ýaly. Indi nädip men jogap berer watandaşa. Näme diýip aýdym size? Ene ýagdaýymyz, düşen günümüz. Näme üçin? Şu bütün halk bolup ähli umumy dıbışlığımızın netijesine gelen günümüz şu. 28-29 ýyllap dymyk geldik. Ay bolýa cehennem boldum. O leşekde yüküm yok, yıkıldı, havarım yok deyip gelen günümüz şu. Onşun oyu o darsa da yüzümüz soğuk geçti. Tutulsa da şehittik, atılsa da şehittik. Yani bütün halk bolup şu duzağa düştü. Ne etmeli? Yine de çıdap oturmalı mı değişimiz kısım? Yine bakarlar, ne edip yaşamalı şu yaş maşgalı, 2 saat su yal çağırası eline var, yaka öğüdü işliyor. Ne edip ol güdören dolanır. Zenanım işleyecek, iş yok. Ne edip yaşamalı? Yine sonra hemmemiz için vatandaşlar. Gelin inni bir şu zatlardan bir netice çıkaralım. O daşınla işlep yiyorsunuz, kazanyanınız $300-400, onu siz özünüze sindirecek mi? Yarsını iyidinizde kalırları uğratacak mı? Uğradayınızda näme yetecek bu bahalar bile? Seyredin. Ne edip millet güzeran görmeli? Ya ne edip güzeran görüp diyor. Akla sığacak zatlar değil şu yazılığın zatlar. Yani şu bahalar bara Türkmenistan. O näme o lellim ağzında olur kurlan böyle. Ay ine işgärliň aýlyň 10% kalırdı. Oy, berdi ine haritlan bahasy 5% kalırlar bir ýylyň dowamynda. Sen onu näme üçin aýlyk 5% kaldyryna? Dolar sen döwlet narhyndan 7 ýokarda dur bazarda. Näme üçin şu zatlar göz öňüne tutup sen adamyň aýlygyny kaldyryna? Soraka ýeke jogap bolmaz onda. Näme üçin? Sen halk sesini çykarmany. Haçan stoluň üstüne yumruk bilen urup öz hakyny talap etmäne uğrasa 1 minutdan 1 sagatdan durmaýar. Şol hökümet daş töwerek toguntyjy bilen. Ýöne gynansagan bagyşlan watandaşlar. Biz entek şu zatlara düşünem de. Düşünmese meni ýurdumyň içinde hakyny watandaşlarymyň çekip oturan jebri görüp oturan görgüsü. Şular ýagdaý. Saklanýan, ya ulurdylýan çağan bedeni, jany sag bolar mı gelecek? Şolar fizik taýdan bir sagdyn çağa bolup ýetişermi? Jemgyýetimiz üçin, halkymyz üçin, öz en atasy üçin, öz gelecekleri üçin olaryň wagty ýetende ululmaly, öýlenmeli, durmuşa çykmaly, olardan nesil önmeli. Onuň Türkmeniň soňy ýitip gitmemiş bar ýagdaýda millet saklanýan bol. Hani bulara berilmeli vitamin, hani buların almalı kaloriyası,
Hani bunları iyidir biçirmeli, enen almalı yemesi iymeti. Ne için öyün atası ta turnup yıkılyansa işlep çağırır neklemen aladasın ne onu. Bu hasan öyün ne olur ay ortuyunur arkayın deyince alıp yatmalı. Ya maşgalasın çağırlarını kucağına deyince alma hasan gitmeli. Ölünden sonra dirlikte netip yok mu Türkmeni bu dağıtları. Bütün dünya halkları tersine aynen böyle dünyanın. Hani Türkiye'de işleyerler, siz hizmetini edip bütün Avrupa, ya bütün dünyadan gelen turistleri. Şolarım ödümü diýär işçi. Olur Rockefeller der ya milyarder der. İşçi, gullukçu şoňa meňdes. Daýhan ýöne olur bärde öd hakyna diýerler. Gazanjyny. Bizde hiç de tölünen aldy. Hasana çelle biz çydap çykyp gelmeli watandaşlar. Men näme jogap berjegim bilemem. Ene şu hatyýadan watandaşym. Näme diýip, näme aýdaýyn men? Ha, azörlüğün. O bir adam da bütün halk şu ezer çekip oldu. O burada düşünün kellerini işledin vatandaşlar. Bir de inni çıkardı. Ya hemmemiz halk bol ayağa şu rejimi döndürmeli, aldırmalı. Özümüze gerek teada Türkmenistan'ı kurmalı. Yoksa yine yurdun içinde hakem yine dünyadan ötüp gitmeli yurdun daşından. Siz fikir etmeyin, özüm düşünüp başladı mı? Meyletin şu yurdun içine salacak var, ayak tepip oturan hükümetimiz yok. Sizin gerek değil sota. İçinde hakem gerek gel, daşından hakem gerek gel. Şonun için yetişebilirliğinden daşar yurt firmalar getirip oturuyor, kurban olun. Düşünün de bu zadatları, vatandaşlar. İnni bir her kıdadın içini çakı yağışı. İnni harekete geçmeli vakit geldi. Men sizden haýyş edýär, öz geleceğiniz için, öz sağlığınız için, öz aktyklığınız için, öz döwletiniz, ýurdunuz, watanyňyz için bir oturumda oýlanyp ayağa galmaly wagt geldi, watandaşlar. Men şonu aýtmak isledim şu. Borany sag oturun, hemmäňiziň öýüňize saglyk bolsun, enneke ýap beşiklere şeldi. Hoş